Alalam. Men şuun şeýle gaýgyly sady. Çalmaly dälim bolyn. Çalaýdym da. Bu men geçmişim bilen baglanyşykly. Me'al. Men muny şondan bäri saklap ýörün. Çağalyk ýyllarym, men ýaşlygym ak saýyda geçdi. Gecelerni asmana batyryşýan ýyldızlar tüýnükden jyýyklaşyp, kakamyň dutarynyň hoşa wadyny benni bolýan ýaldylar. Meniň çağalyk ýyllarym, sen misli ovamyň depesindäki durasman ýaly päkiridiň. Ali meýdanyň üýsýän salgym ýaly el ýetmezdiň. Uruw tirilerden, agzalylykdan, haram işlerden bihabardyň. Hani inni meniň o ýaşlygym, haçan senden juda boldum. Men bunu sana getirdim maralım. Sevgimizi berk sakla. Berdi Murat. Öwýenim göwnen ok. Delil yok. İkimizin yolumuz, ay günümüz, dem alışımızdan beri. Dini tiremiz başka. Inni biz näderkek? Kuş kanatsız yaşap bilmedi. Adam ümitsiz. Himmeti düdüler maralım. Kani görülü vaktine görülü, gözüm düştü yarımdın yerleri. Yarım bağı gülü sani görülü, vak canım görülü, gözüm düştü tonamdın yerleri. Gülümün cevrinin dağlılar çekip, kara gözün yaşıl dürkümün öpüp, hey hey hey. Yarından ayrılıp peryana bakıp, bak peryana bakıp, gözüm düştü tonamdın yerleri. Darın ağagan, ışkoduna cügür bağrıldagan, hey hey hey. Şol sebepli penek bakınmağagan, vak bakınmağagan. Gözüm düştü tonandırın yerleri, gözüm düştü tonandırın yerleri, vak gelin yerleri. Ay, oy, yar gelir.
Ahyan dikip bollum. Hini idem gelen ok. Buğunam kara vermedmike. İyi haya. Dur vakali. Seni satıp mazzalıca gönünerin. Al oğlum çay iç. Birine qarğacak bolsoň, oğlum bagşy bolsun diýäýim ele. Öne için ezi. Wah, bir gitsen gaýdyp köwlenmelidir öýden ok. Elmidama ýa diýillerdi tergezdan bolup ýörtüň. Sen udyň moýuňa meňem gowunatym gelýär balam. Mehriňden bir ganaýyn balam. Ezi. Ben aýdym ýylgynyň göwünni göterýär. Düşünýän balam, hemmetini düşünýän daşyňdan gowunup ýörün. Ýönin ha, ýekiji diýämiz bar bolup, şonam ýatagyna getirip ýaladym. Ya ezi benim ay. Älen bar diýen aýtyr. Berdim Muratjan. Sana näme boldy balam? Ýüzüň ýaman salyp görünýäli. O göwünni göterýär. Ýok, gowunum edäl, näme boldy? Bilem ok. İçinden köp havalarda boldum. Ho. Toy meyiltlerde duutar çaldym. Aýdym aýt. Imma ştaga deň hiç maňa. Sen gullyp kemdidenler ýadyma düşenok. Ey Allah can. Tirelerin arasyndaky köpdün mergelýän agdalalyň ody saňa da ýetin okşaýa balam. Ýöne kep onna del. Anha biziňem baýlaryň hyýaly agyp dönüp ýören. Goýunlarymyz diýelerimiz bolsady. Eýgul diýip seljirip durmazdylar. Demek baýlar üçin ýygmy, gulmy parhy ýok da. Howa balam, baýlar üçin etaty da pul. Ezi. Näme üçin garyplar? Duutarmy wadyny altyn pulunkydan eýi görýär. Wah, men näbileyim balam? Çünkü duutar. Olan gamlygy onu şad edýär. Işga düşen ýürekleri teselli berýär. Olara ganat berýär. Anece duutar ber. Birli. Birli, ikimiz äne bu diýenler sundaýmagyn.
Maral, salam. Korkudaydın mı? Yokla. Maral! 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 Oho! Devliler darım derdi kano. Devli hanayt, bu takkanına kim tipti? Maral! Şeyli mi? Bör neyle oňatdak ya, ha? Hani sen ayt, dutar çalmany öwrendin mi? Yok, Bu nämçin? özüm öwretjek dip öwreden ağa. Şeyli mi? Öwreden ýer mardan yok, man öwrederin. Şimdi sen, ho diýen görýärmi? Şonu gaýtaryp bilermi? Owa gaýtaran nama. Berekella, para onu gaýtar diýdirak. Aylan! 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 Dur diýen! Kaçma! Aylan! Maralcan. Men korkuyan berdim Rat. Göwülme bolmasa men. Ojut gaýatan aşaklygyny gaýdy berjek ýaly bolup dur. Aýtýanmy? Öten akşam düş görüpdürüm. Menem sizin tiýräňizmişim diýen. Eşdiýem. Kakanyň radyçylyk berdimi? Hawa. Qakamam. Ewenem bolsa meni ak maýa mindirip goý berýär. Senem maňa bagtak aýdym aýdyp berýäň. Indi näme borka? Akmaýda bolar. Bagtakyny aýdmam bolar maralym. Berdim Murat! Maral. Men maral etmeli. Waýy. Owa. Bu ýerde daim toý edi. Ertelejim bile ýola düşmeli. Özüň gowulýandyň berdim Rat. Maral, sen gam çekme. Men gaýdyp geldigim. Sen alyp gaçarym, ýok alyp gaçarym. Wagt berdim Rat. Gowulma bolmasa menden ak maýa aran açyp uçatgaýa ýakynlaşýan ýaly. Ýok, ýok. Sen näme ananmajak bolýarmy? Men tiz gelir. Men seni hiç kime bermem. Öz gyýdym ýaly ekläp sakladym, kemale getirdim. Indi maňa hiç kim kulak asmajak bolýar. Başladın o. Yeni şol bir köneğini tuttun o. Men sana bet diyen. Oduňyzy bilen giyirip, külüňizi bilen çykdym. Indi bir söz aýdyp bolmazmy? Indi betdir. Sabır käsem dolandyr. Etdiýenim etmeseň, soň ökünersiň. Onsoňam şu garyplykdan ýermediňmi? Gyýdyňy baý ogluna berseň, tükeniksiz zadyň eýesi bolarsyň. Bizim adam ýaly ýaşar. Berdi Murad'ın näme kemi var? Ahey, senin şol ýykmandan kime gerekmiş? Oýa wer kakady, adynam tutmagyn. Men ýeke gyýdym var. Berdi Murad bolsa salihatlyk gyýdymyzdan jamaz diýip. Arman ol biziň tiýrämizden näle. Ýoksa maha. Ol bir ýeňi ýolupdyr da. Bar şol biziň tiýrämizden emekende. Goşlaryny towu ýüklämeli. Ýylgün näme diýer? Ýewleri bagşy diýer, utanjyňdan ýere girjek. Aklyňa aýlanyp wer kakady. Kim bilen guda boljak bolýan? Ýeke gyýdyň bagtan ýatyrjakmy? Hele men sana şu çerik yamallygyň vardyr diýemok. Ýöne baýyň ol iki tapar öýlenen gyýdymyzyň deň duşam däl. Onsoňam men berkel waýyň kapsyny 10 killa patrakçylyk etdim. Men oňa gaty bele dahyry. Uy! Onun ýaly bolsa gatoňat. Baý bilen garyndaş bolsaň hemmeleriň gözi gider. Maraljan ýagyp ýüpek geýer. Baý gyýdymyzyň bagatyny ýetirer. Ey Allah! Men nädimken? Uçtu. Kanat var. Ümit yok. Men ümidim var. Men garaşarım. Baý ýigitdirle. Pele işidir de.
Maral sen ağlayan mı? Yok Begilcan, ağlamok. Sonuca gelip dur olayım. O ne için evinlik? Ya bir rahat bolaydı mı ka? Selamun aleyküm Sonerci. Aleykümselam, geliver Begilcan. Sonerci, Berdimurat ağa gelmedi mi? Heni de gelen ok. Hasan gelecek. Bu nerte gelir de, ne mi? Onan çipsiz bile gelmedi. Vah, onu koyuvermediler oğlum. Dayısının komşu ovatını bahay toy tutuyamış. Onu şona çağırdılar. Berdimuratlık işin mi hamdi balan? O bana dutar çalmanı öğretecek diye de. Bırak geçtim ol gelen ak. Vah! Hun öğren bäri qaytacak bolupdy ya weli koyuverin oklarda oğdayım. On gidenne bir ay bolunu sen nereden bilýän? Bana Maral aytdı. He. Begilcan Turhan oğlum. Al oğdayım sana tüyücük bereyim, al. Tutar öğretecek diyen olsa öğreter oğlum. Hemme toya vele varayım la ho! Erkel vay toya diyenler la ho! Ay bağışı tağınnalar ho! Hilimiz ber kuşa varayım la ho! Çarşımın toya volyanlar la ho! Toy üçüyce ünlülep devam edecektir. Toya emmeye gele varayım la ho! Hani orada giyine bir göz loklarım bakar. Bu adamlar da Alın! Ay kapalı! Hayret beni sağım menel, derdim arttı demeden, devranın gitti zahandan sultanım neynese bularım. Hoş geldiniz. Esselamu aleyküm Bertel Bey. Geçin oturun. Toyun mutlu olsun. Sağ olun. Tuğdan gel dur. Ah Cemal, buyurun bakalım, buyurun bakalım. Bir dakika, buyurun. Mrali ney cani,
Baýyň toýuny meňden ok. Hey, ýeke düýdüni bir gelin anjy war oşýar. An torum gelinimizlerimi? Hadi al. Gel pul gerek. Al şeye bak. Hadi al. Açın onu. Ne diyor? Sonra oturma. Tur diyen ben sana. Al gelin. Allah'dan biýdiň çöp başı gymyrlamaz. Hemmet Allah'ın işidir. Yok, üvey enetiniň işi. Sen bagatly ekeniň baram. Elen bolsam gowwardy. Alayt, o tükü... Baýyň ol telpägen näl? O sen nasıl attı otur sen ay. Ana gelin gider. Gelin bari gelin. Gidekler. Hadi çağır beni Ağır beytme. Gidekler Eğitme. Bedekleme ayıp var. Ayrıl kölekleme. Olmuyor lan. Çekil hadi beni. O tüküyü hayli ahlın karlanırıp durun. Dur sultan mı? Ol şeytana tabak veren heleydir. Vah biçare maral. Maral! Gitme Maral! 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 Durun, hayır. Çıkın biraz, ben görelim. Dur, son görürsün. Men sen goňşawda düşläni geçip ýydyňdan geldim. Ayak çektene berdim Murat. Gel ikimiz dostlarça gepleşelik. Baýlyň toýuna barmak haly meniň bilýän. Emma sen toýa çagyrýan baýdal öz garamayak dostluň biz. Gat köp adam ýygynandyr. Uzak yerlerden bagyş saadanalar gelipdir. Sen olara biziň magşymynyň aýdym aýtýyşyň görkezip. Sen amaty wagt geldiň jep bar. Ýok, baýyň toýy men tidem geçerli. Öýden çykanma bir aýdanam köpek wagt bol, hejemin gözi ýolladyr. Ýok, başarjak däl dost. Berdim Murat. Egerde sen häzir meň bilen gitmeseň, ýydyňdan çakylykçy geler. Ýa-da senemini ýetjek derejaňa ýetip,
Baylardan çakılıp olmasa gitmeyen başlardan olaydın mı? Ya Allah'ın Jeppar. Bağışla maralım. Ertir yarın. Sen hatiran şunu diyen Jeppar, dur! Berdi Murat bağış geliyor. Esselamu aleyküm. Aleyküm. Düşün bakalım. Atın tutun. Aleyküm. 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 Batır vurma sokmayın. Görüne mi bunu? Tuvaleme. Hoş gördük bağış yiğit. Hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Geçiverin. Toyunuzdan kutlu olsun. Sağ olun. Atavan sana şu verdik. Nereye arayı getirdin Atavan? Nereye arayı? Bak gelin mahluk diyor. Yürü parasını arayı getirdin Atavan. Ben canlıdır Atavan. Arayı getirdin. Yesin Atavan. Düş ol. Biçara yüreğim ağrıyor. Eşittin mi ağlayışını? Benim neyi kozar yok mu kanayt? Bar bolonlu näme? Onu näme beyittiler ka? Näme tu tanan oklar mı ka? Hey. Tanaman betereme diyenler. Bular bayağırı. Bolonu näme? Kıydım adım ahri. Näme bay bolonu eden edip görmeli mi? Ay aklı can zarını yakma. Bu olayan işleri ikimiz akıl yetirip bilmez. İn oğuyor bağışı dinleri. Yor. Atavan gelin gelin ortada kalın. Ay böyle. Ne Atavan kamçıyı? Yürü beni uğrayma onu. Ay ay. Vay alın marale, suva gelip direk. Çekiminli bolgon yarım bir neçe tekiri. Atak vay alın marale, suva gelindir. Ay yar yarın kadırını yar ey. Gülün çevilmez gene gel bilmez. Ne bilen gelenleri vay gözünü ilmedi. Şu çeşmeden gayrı yarım yerden tuv almadı. Atakla yolun maraley. Tuva gelindir. İsmailler beni yarey. Baştan yakanır gene yakıttır yakasından dağlı yarım mercan bakıptır. Kıyılar bilen bağa yarım teylesi kıptır. Atakla yolun maraley. Suva gelindir. Maral gelindir, ey suva gelindir. Atakma yolun
barmy ka? Inne adamlar bir çenem molaydı edýän. Gaýty bertegem boljak. Ömrüň uzak bolsun oglum, ähli märekäniň ýüreginden turdyň. Mehmet Murad. Men ýatar wagtym boldy. Bagşa bir hal terip pay ber. Bolya bayağı. Senin aydım aydışına bayım goğunu etti. Menim hedir edip dinledim. Ene bu bol sen serpayın al. Taňry ýap. Emme bağışlardan üstün çıktın, berekella. Sag bolun. Arty gaga. Bu side menden tawgat bolsun. Allah bagtyň açyk etsin oglum. Goç oglum bolsun. Döwletiň artsyn. Bayağı yaman suýdu. Yekece hali verdi. Şeýle bagşa 40 kalamadyr. Ata ugana yüktüge hörtýäl parlap berdi bol. Geliniň ýanyna etmen bir ýerde uklap palaýmy. Demek Berkelbay nahak targana körlük edipdir. Men toy etsem gymmat halat serpay bolmaz. Ýöne men toyum şagalanly geçer. Sen bu toyuň Mehmet'im halamadyň. Men halamok diýemok. Ýöne gepiň ertişine bir aýdaýdym da. Ha, şeydi seni. Seni aňsyň Jeppar. Bu ýerde şartlyň iýsem ýok. Han aýdyp bersek. Bilesiň gelýärmi? Ho toy tutulýar ýön gapdaryna baryp diňsen, bardy bilersiň. Her adamın ıkbalı maňlaýny ýerlendir. Ol ýadgydan gazyp gutuljak ýeriň ýokdur oglum. O biçaräňe ýadgydy şeýledirdi. Artık ağa, näme şün? Allah Taala şular ýaly adalatsyzlyk görmeýäkä. Onu ähli zat aýanlar. Ähli zat Allahyň emri bilen bolýanlar. O biçaran Allah'ın önünde näme etmişi bardy ka? Men etmesi bar diýem. Onu näse etdi onu ýazgyr ýaka? Men Allah'ın ýerine bolsam şular ýaly zalymyň räşini şagaly şam ederdim de gyzara öz ganaňyza baryň diýerdim. Şeydi bir jipsi yer için bir maşgalanyň bagtyny ýatraýmak bolarmy? Berkelwa ýarym dawan ýerem tutturmaz. Inonsoň olan kiseler galňa berýär. Inha men ýaly ýeňi ýoluklar bolsa. Garyplyk zerarly öýlenip bilmän ýörler. Atagyň bolsa 3 aýaly bar. Ha, tähetcan. Ahiri ýüregiňi döküp diýindiň o. Ziýan ýok. Gam çekme. Wagt ýer taňa da gelin tapylar. Ey, diňmar bolar. Gelin, açsana. Maral, açsana. Ýan kabakşyň hoş owady bar eken. Şoňa ýalykda owat bereýdim diýen. Uy. Näme bolman? Gelinimi sowgat berdi diýerin. Getir men gowşuraýyn. Sag bolun. Berdi Murat. Ine gelinimizden sowgat. Ah, bahtım. Men maralymyň gelini boldum.
Kits pilunun işini Kit bulunsun kit çalına basoyde Maral hiç bakmadı kovmi kışına Kışına Küsüp yaralarıma dur oyle, ah yâre. Göğe artık idi ürdün melektin, melektin. Şol meleğe zulüm yetti pilektin. Tenim deşik deşik bolli ilektin. Gam girmege can çıkmaga yügoyde ah yâre. Karar ettik bile varsa ikimiz, ikimiz, ikimiz. Bir yaprağına battı yükümüz. Zillu bereyledi benim yükümü. Yükümü. Men ölürmen til budara karinde
rahiyçiligim alman satmaklygam şeriatdan çykmaklyg ahry. Men ata uýgrenýän. Ine men göwünlerim. Maňa rehiminiz gelsin. Maňa kömek edin. Adamlar. Men ýazgarmaň. Atav. Tursana mahluk. Kaka! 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 Vay hadi! Yeter! Vay kaka! Bekle kaka! Vay hadi! Vay hadi! Kaka! Kaka bekle! Kaka! Kaka bekle! Berdi Murat, meni alıp gitdi. Berdi Murat. Ah sen bir kaya kırnak diýse. Berkel bayın adını şek getirmäňinden heddedip bildin. Gap sesini. Ne çiğsiz. Yoksa damağını tersine çalarım. İt olay! Berdi Murat. Bolya. Görer. Men oğrunun öldürün şoğrunu. Atav. Ah, hırmaçılık ötüp kala almarsın. Here sap bol. Birden toyumuz yağsa döneymesin. O bizim tokumumuza sınat getirdi. Men olorun ikisi biline mazalca saplaşarın. Olorun ikisinem dünyaya inmedik yal ederin. Bolya da kaka. Hey Berkel vay bir işi yöne koyma. Bay gelýär. Yuvaş. Bu görülü vestilmedik zat yönümen bulan günahını geçýän. Korkmasınlar da gidiversinler. Bulara barmağın batıracak adam olmaz. Ayım munum yaşdı. Hani menin ayım munum. Ya da bu giyin jahan akıbet işleri, adalatçılığa göz yaşlara teredesin giren okmy. Garipler kim arka durur? Kim? Ay sana asman. Inni biz ne edip yaşamalı? Ne edip? Ne edip? içre yar gamıdır. Mendilim sehradahi. Puşuşum gam qıssadır. Men dönmüşüm perhadahi.
Saldı ışığın dilvera, canı ciğerim odu hey. Vadariga geçti ömrüm, zaya verdim badı hey. Ahı köp, efganı köp, bir köye aşık olmuşum. Durun, saklanın. Adamlar saklanı göreyim. Ot bilen oyun etmem. Ot garibi bayi selcermez. Ehli ova odalar. Gallamız, mallarımız, garip satmamızın külü asmana kadar. Berkelivay elbette zalimlik etti. Onu Allah'ın özü göz gör közer. Saklanın adamlar, saklanın.
Berdim da. Menin oğlum sizin bu asıl kârinizi alıp götürdü. Ol dutar gatı ona çalar. Makul sizin adınızdan men dutar ona vermekçi. Gatı begili. Dutar ona siz öz elinizle kavuştursanız has ona bardı. Oğlum. Bu dutar köp gogalar başından geçirendir. Ağda ağlap. Şadlıkta sayran dutar. Koyun neden meylek. Bu dutarın kirişlerini söýgü mukam yanlandın. Koyun ni. Bu dutar toydu salındın. Hadi oğlum. Sağ ol atam. Ayndi bolsa. Şadlanın.